Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'in takriban 82. kısmetinde karar tapıp dus. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam takryban bäşilenji ýylyň ahyry we altynjy ýylyň owallarynda hili seriýeleri anjam berdi sahabaýy kiramlar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Islamyň zoruny, musulmanlaryň kawylygyny kafirlere, müşrikinlere, ýahudlara bildirdi. Hemçinan Gazwaýy Benil Mustalyk ýa Gazwaýy Muraýsi' iki ady bar. Bul gazwadan Pygamberi Huda aleýhissalatu wessalam şahsan şirket edendiler. Bul gazwanyň waky bolmaklygyna illet näme? Angizeýi gazwa şul ki, Pygamberi Huda aleýhissalatu wessalama habar geldi ki, reisi Benil Mustalyk Haris ibni Abi Zirar diýdi, munuň reisiniň adyna. Haris ibn Abi Zirar takryban leşger jemläpdir, etrafyndaky arabileru, ho çölde oturýanlara hem sala berip, musalla edip, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalamyň aleýhine Medinä tarap hereket etmekligini Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam eşitdiler. Lihaza Resulullah aleýhissalatu wessalam şul habaryň sahymy ýa galatlygyny biljek bolup, Hazreti Buraýda bin Husaýb Aslami razyýallahu taala anhuny i'zam etdi. Muňa taýynlady ki sen özüň şahsan bar, Haris bile otur, sora. Harisiň derdi näme ekeni? Aýa uruşmakmy ýa bir tawtiýemi? Ýa merdimiň bir propagand geplerimi diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Hazret Buraýdany iberip goýberdiler. Takryban bul gazwanyň özi akser magazi kitaplary ýazýanlaryň kawlyna mutabyk bäşlenji hijri şaban aýynda te. Amma Ibn Ishak rahmetullahi aleýhiň kawlyna mutabyk bolsa, bul şaban aýynda altylenji hijride te. Hulasa bäşlenji ýa altylenji hijri kamaryda bul gazwaý Benil Mustalyk ruh beren waky bolan. Ana soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýaňky iberen sahabasy Buraýda bardy, Harysyň ýanyna, Benil Mustalygyň kabylasynyň reisi bolýar. Muň ýanyna bar sorady, bizler şrakam gep eşitýos, sen urşa amadalyk alyp ýömüşiň, bizler bilen uruşjakmy diýen pillän, ýaňky Harys aýtdy ki, beli diýdi. Men siller bilen uruşjak diýdi, eger uruşmaklyga taýýar bolsaňyz alyma çykyň diýip bu gepi aýtdy. Ana soň Pygamberi Huda aleýhissalamyň sahabasy hop dakyk bildi ki bulaň niýeti uruşmak ekeni, Medinä geldiler-de Pygamberi Hudan aga etdiler. Jenaby Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam fawran sahabeýi kiramy teşkil berde jelse etdiler. Şu sahabalaryň içinde riwaýatlar muhtalif. Bir riwaýatda gelýär Zeýd ibn Harysa, ýene bir riwaýatda gelýär Hazret Abu Zar-y Gyffary razyýallahu taala anhu, ýene bir riwaýatda gelýär Hazret Numaýla bin Abdullah Lisi razyýallahu taala anhu. Ana şu üç däne sahabanyň birigini öz jaýynda janyşin etdi taki namazlary berip durar ýaly Medinede. Lihaza Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam çizi ki leşger bar muny amada edip taýýarlap hereket etmeklige taýýar boldular. Ana indi bu ýerde jalyp bil ki şul gazwaý Benil Mustalyga munafykynlar hem şirket edentiler. Munafykyn gerçi awal mundan awal hiç bir seriýe gazwaý Uhuddan bäri şirket eden ýokdy. Gazwa-i Uhud üçlenji hijride waky boldy, bul takryr altylenji hijride. Iki ýyl, üç ýyldan bäri munafykynlar goşulan ýokdular. Amma şul Benil Mustalyk ýa Gazwa-i Buraýsy muňadam şirket etmekligini reisi munafykyn gelip, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalamdan ijaza dilediler. Lihaza bulara ijaza berildi, munafykyn bul gazwa goşuldylar. Munafykyn gaýrez tawtiýa, gaýrez betbagtlykdan başga zady musulmanlara bermez, häli geler inşallah. Ana soň Haris bin Zirar habar tapdy ki, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam leşger jemläp duru, munuň alyna tarap gelip otyr. Lihaza leşgeriniň içinden bir nefer jasus taýynlady-da, aýtdy, Sen bar, Muhammediň alynda dur, kança leşger gelýär, kança nefer gelýär, maňa itla ber diýip bir jasus iberdi. Ana soň jenaby Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam sahaba bilen hereket etdiler. Takryban ýarym ýola baran pillän, gördi ki, bir nefer kellekeşe getýär. Jasusy-da ýaňky Harysyň. Lihaza sahabeýi kiram muny tutup aldylar, alyp geldiler, takyk edip görse, Harysyň jasusy ekeni. Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam ijaza berdi, munuň boýnuny urdular, şemşir bilen öldürdiler. Lehaza, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam ýene dubara ýaňky Harysyň kabilesyna tarap Benil Mustalyga tarap hereket etdiler. Bul habar bolsa Benil Mustalygyň reisi Harysa ýetişdi. Ki Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam munuň jasusynam öldüripdir. Gapdalyna köp bela leşgerler alyp, muňa tarap gelip otyr, muny eşitdi munuň özi. Lehaza gapdalyndaky arabiler ki goşulan te çölde oturýanlar, bular korkunjyndan titu paraganda boldular. Harysyň gapdalynda durmadylar, bular mükemmel gaçdy gitdiler. Fakat galdy Harysyň özi, şo kabilesindäki jawanlar öz leşgerleri şahsan. Ana bular galdylar. Lehaza Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam Muraýsi diýen jaýa ýetişdi. Muraýsi, şul gazwanyň bir adam gazwaý Muraýsi diýdik. Muraýsi özi bir çeşmäniň ady bolýa. Kudaýdyň nahiýasynda derýaý Surh diýe şunuň gapdalynda şunuň sahilinde te. Bir çeşme bar te. Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam şo çeşmäň ýanyna geldi. Ýaňky Benil Mustalygyň leşgerleri şu ýerde karar tapandy, amma gaçdylar durubilmediler. Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam bularyň üstüne hemle etdi. Takryban aýallaryny, oglanlaryny esir aldy, mallaryny ganymat aldy. Benil Mustalygyň kabylasynyň reisleri, jeňjuwlary uzak gorkunjyndan bu mantykany terk edip gaçyp gitdiler. Ana indi şu ýerde Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam bularyň aýallary ki urşa gelentdiler, ala gelentdiler, bulary esir aldylar. Bularyň mallaryny ganymat aldy. Soň diýip Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam ýaňky aýallaryny betawry keniz sahabeý kiram ortasynda taksym etdi. Soň şol kabylanyň reisi Harysyň gyzy Hazreti Juwaýriýe razyýallahu taala anha azwajy mutaharatdan boldy soň. Hazreti Juwaýriýem şu esirleriň içinde bardy. Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam Hazreti Juwaýriýäni Sabit ibn Kaýs razyýallahu taala anhuňa berdiler. Şonuň sahmyna düşdi. Soň Sabit ibn Kaýsam bolsa, elbetde pul gerek bolandyr. Sabit ibn Kaýs razyýallahu taala anhu ýaňky Juwaýriýäni mukataba etdi. Mukataba diýip şol kenize aýtýar, Iýesi aýdan, mawlasy aýdan ki sen maňa şunça pul tapyp ber, sen azat diýip aýtýar-da. Ana muny Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam eşitdi. Sabit ýaňky Juwaýriýäni mukataba eden, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam munuň puluny berdi, pardaht etdi fidýesini. Lihaza özüniň akdyna, izdiwajyna aldy. Hazreti Juwaýriýe az jümle azwajy mutahharatdan boldy. Bunça bereket tapdy. Lihaza ýaňky Benil Mustalykdan takryban 100 däne nefer esirdi. Ýüzem musulman boldy hemmejigi şunuň berekedinden. Ana soň sahabeý kiram öz ortasynda aýdyşdylar ki, Juwaýriýany hu pygamber Huda izdiwaç et aldylar. Indi bul 100 däne nefer ki esir bilerin ýanymyzda Bul pygamber Huda aleýhissalatu wessalamyň hyşawandy boldy, hanawadasyndan boldy, gaýynhilinden boldy diýdiler. Läza meşwere şu boldy, Pygamber Huda ijaza berse muny azat edeli diýdiler. Ana şu boldy ki 100 däne nefer Juweýriýanyň berekedi bile kabylasynyň neferleri azat boldy we musulmanam bolandy. Ana bul Gazwaý Benil Mustalygyň bir hisse dastany. Indi geldik bu ýere. Ýaňky Gazwaý Benil Mustalyga munafykynlar şirket edenti diýdik. Munafykynlar her zamanda islama beter zarba uran. Kafirden görä munafykdan zarba köp gelen. Mana şu zamanda-da ýaňky kafir iki görnüp dur, düşmen iki aleni bilinip dur, ondan görä insan munafykdan köp zarba iýýär. Munafyk kim aýtýar munafyk? Mana men halatlaryny aýdan inşallah mes baýan bolup galar. Ýaňky reisi munafykyn ki Pygamber Huda aleýhissalam zamanynda bardy banamy Abdulla te. Abdulla bin Ubeý ibn Salul reisi munafykyn te bul. Munuň özi takryban Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam Medinä gelmezden owal, Islam Medinä gelmezden owal merdimiň içinde gaty ruly bardy. Hatda Aws u Hazraj ki ýüzlerçe ýyl ortasynda düşmenlik we hunrizi eden ittifak boldular, munafyk ýaňky Abdulla ibn Saluly reisimiz taýyn edeli, şony patyşamyz taýyn edeli, şoň üstünde şony tagtda oturaldy, aram bolaly diýip ittifak bolandylar. Ana indi Abdulla ibn Salul garyp ki Aws u Hazrajyň üstünde reis bolsa, az galypdy, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam Medinä gelip galdy. Medinä gelenden soň, Aws u Hazrajlar bolsa musulman bolup, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalamyň atrafyna jem boldular. Ana soň, ýaňky reisi munafykyna hiç zat galmady, reislik galmady, arbaplyk galmady. Ana şonuň üçin Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam yzyny mäkäm tutdy, düşmenligi köpeldi, Pygamberimiz bilen kine u düşmenligi adawaty şuru etdiler. Asyl illeti ýegana ana şuldy. Ondan soň geldik bu ýere. Ýaňky Abdylla ibn Ubeý ibn Salul Gazweý Bedrden owal musulman däldi, ikilenji hijriden owal diýeliň. Şo birlenji jilidiki Pygamber Huda Medinä täze baranda musulman däldi. Bul diýe takryban musulman bolmazdan awalam Pygamber Hudaga köp tawtiýa u töhmetler etýöti, ihanet etýöti. Pygamberimize tawhin etýötiler. Bir gün Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Sa'd ibn Ubada razyýallahu taala anhunyň iýadatyna gidip otyrdy, mariz bolandylar. Soň diýe eşegiň üstüne barýar, bil ýaňky reisi munafykyn kança neferler bile köçede otyrdylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyndan ulag bile ötüp gitdi, azrak çaň bolaýýodana, aýak aşagy. Ana soň ötüp barýan bile ýaňky reisi munafykyn tekabbur edip, ketdelik edip, ýaňky burnuny tutup aýtdy diýdi ki, bu närakam adam bol? Beýhi bizler çaň edip gitdi, aňyrakdan gitdi diýip şu rakam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama abaý edendiler, musulman bolmazdan awwal. Derhal köçede otursaň, motoryň çagam bolar, motorseýkiliň çagam bolar, aýagyň çagam bolar, goýnuň çagam bolar, eşek atyň çagam bolar, oň bile malamat bolup durmaz-a git ýöne adam, näme üçin köçe ol? Lakin reisi munafykyn, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam bilen hili şrakam düşmenligi bardy, ana bu abaýlary etýote. Bul bir. Ikilenjisi, Resulullah sallallahu aleýhi wesellem merdimiň içine gelip Kuran okýardy ýagan wagt Medinede. Kuran okyn bilen Abdullah ibn Ubeý ibn Salul reisi munafykyn aýtýardy ki, Eý Muhammed, öýüňde otursaň bolmaýarmy aram? Bizler şu mejlisimize gelibem gulagymyzy iýýärsiň, mejlisimizi harap etýärsiň. Goý bizler azrak wakalyň şakalaň edeli diýip, ana bu diýip aýtýardy. Munafygyň ikilenji nyşanasy bol. Birege-hä ihanet etýär ol, tawhin etýär, durubilmeýär hulasa geplemän. Ikilenjisi bolsa, islama zarba urmaklyk üçin ana şunýan gepleri aýtýardylar. Muhammede näme diýdi pygamberimize? Eý Muhammet, öýüňde otursaň bolmaýarmy, sen bilen mejlisimizi harap edip, wakalyň şakalamyzy edere goýaňyz ýok. Gitseňiz-ä boljak diýip ana şöý diýiberýärdi. Bu musulman bolmazdan awaldy. Indi geldik bu taraba. Gazwa-i Bedr zamaniki waky boldy, musulmanlar kamýap boldy. 313 nefer-de 1000 neferiň üstüne kamýap boldy-da, kafyrlara ders-i ibret berdiler. Ana soň reisi munafykyn korkdy. Aýtdy ki, öz gününden, indi men bu halda gezip ýörsem-ä meni oň goýmazlar, goýmartam. Gel musulman bolary islamy zahyran kabul edeli diýdi, amma batynan däl. Fakat zahyran musulmanty, batynan Allah we Resulyň düşmeniti bol. Soň diýe näme etýot halatyna garaň. Namazy juma gününde mesjide gelýorty. Mesjide gelýorty namaz juma gününde munuň özi turýot ýerinden. Haly Pygamber Huda aleyhissalatu vesselam turan ýok tablyg üçin. Bil ýerinden turýoty-da, merdim aýtýoty ki, o merdim diýoty, daraly ki sary piýaz kuny piýaz. Saňa näme diý? Ana soň bul ýerinden turup aýtýoty ki, o merdim, mesjitdäkilere indi. O merdim, mana şul pygamber içiňize geldi, sizler taraky etdiňiz. Allah Teala sizlere izzet berdi şunuň elinden. Lihaza, bizleriň pygamberimiz şul Allah iberen, şunuň gepini eşdiň aýynjalap, şundan itaat ediň diýip, ana şu gepleri aýtýoty bul. Derhal ki ýüreginde ýokdy, zahyran aýtýardy ýagny. Näme üçin? Pygamberimiziň gözüne ýagşy görünjek boldy. Derhal Allah bildirip otyr-a ony. Reisi munafykynlygyny. Ana bu gep aýtýardy-da, oturýardy jaýynda. Soň Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam tablyg şuru etýärdi. Ana bu iş etýärdi ol haçana çenli? Uhud urşuna çenli. Zamany ki gazwaý Uhud boldy, ötüp gaýtdy üçlenji jilide-te. Gazwaý Uhud bolan bilen ýadyňyzda bolsa 300 nefer takryban azdyryp pes yz alyp giden-te. Şul adam-te. Pygamberimiz 1000 nefer bilen takryban 3000 neferiň alyna çykgaýdy otyp bilen garyp ki leşgere golaý boldy. Abdullah ibn Ubeý ibn Salul aýtdy ki meniň gepim almadyňyzlar, lehaza menä sizler bilen gitmeýän diýdi-de 300 nefer azdyryp pes yz alyp gitdi. Sahabeý kiram 700 nefer galdy. Garyp ki islamyň leşgeriniň içine tafrika getirse, garyp ki islamyň içine ýaňky muşkilatlary getirse, a bu iş edenti. Uhud urşunda. Soň diýer, Gazwaý Uhud halas boldy, Pygamberimiz geldi Medinä, namaz juma günde münberiň üstüne çykandylar, soň diýer, ýene turdy bol, ýaňky, munafyk dana, uýalmaýar, şerm etmeýär bol, ýene turdy-da, aýtdy, O merdim diýen bilen, aşakdan sahabeýi kiramlar bilýärdi-de, o Gazwaý Uhuddan gelip otyr bile Allatagala hemmesini tanytdy. Kim munafyk kim däl. Bul zaman ik o merdim diýen bada ashaby kiram eteginden asyldylar. Oturda otur. On ýerden eteginden asylandyr işdandan tarp etil otur tiz diýip. Näme üçin? Sen diýdi Allah we Resulyň düşmeni. Indi bu ýerde turup sen bu ýerde wekillik etýödiň ki pygamber Hudaýyň gepini eşdiň, itaat ediň, özüň etdiňmi itaat diýdiler. Uhud urşunda 100, 300 nefer yzyňa alyp gaýtdyň diýip bu gep aýtdylar. Ana soň diýýär, muny eşden bada munafyk şinýanam bolýar. Eşden bady hasanaklap, hösürdikläp mesjitden çyk gaýda otyr. Men hiç okymýan namaz, mesjide gelmeýän. Derhal ki men ýagşy gep aýda otyryn diýip mesjidiň derwezesiniň ýanyna barante. Ansar merdimen bir alyndan çykdy. Aňyrdan gelip otyrdy. Aýtdy ki, Eý Abdulla, näme bolýar? Aýtdy ki, Men bulara ýagşy gep aýtýan, bular bu gep aýtýar diýdiler. Hiç okyjakda namaz diýdi. Ana soň bolsa, ýaňky Ansar aýtdy ki, Abdulla diýdi, Yzyňa bar, Pygamber Hudadan magfyrat dile, Alladan magfyrat dilesin, hakyňa dua etsin diýdi. Bötme ki, bötme ki sen raswa bolarsyň diýip aýdan şunda. Lakin bul näme diýdi? Bar-eý diýdi, men şu pygamberiň duasyna bendibazym ýok diýdi. Derhal ki musulman men diýip ýör. Ana özi çykyp gitdi mesjitden. Ana şul reisi munafykyn şul urşa şirket edendiler. Syrf bul däl, Beni Kaýnukadadam şuň dahalaty bardy. Gazwaý Uhuddan owal boldyny. Gazwaý Beni Kaýnukadadam şuň dahalaty bardy. Ana şu rakam bedbagt reisi munafykyn Gazwaý Benil Mustalyga şirket edente afrady bilen indi sizler pikir ediň. Bir munafyk ki bir ýere şirket eden bolsa musulmanyň içinde bolsa oň goýarmy? Goýmaýar. Ana indi bolsa Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam Gazwa-i Benil Mustalykdan ýaňky aýallaryny keniz aldy, mallaryny ganymat aldy, gelip otyr, gelip otyp bilen munafyklar öz işini bazam etdi. Ol näme? Waky ifk boldy. Hazret Aýşe inemiz razyýallahu teala anhaga getdi. Ýaman bir gaty töhmetler ýaňky reis munafykyn tarapdan edildi. Inşallah soňky kysmatda baýan bolar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.